Azerbaycan Respublikasynyň Iqtisadiýat ministri duşmagy döredilýän mümkinçilik hemde türkmen topragyna bildirilen mehmançylyk üçin hoşalygyny beýan edip, iki ýurdun arasyndaky dürli ugurlar boýunça ösdürilen gatnaşyklara Azerbayjana ýokary baha berilýänini aýtdy. Hemde pursatdan peýdalanyp Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň gahrman arkadaýynda iýeren mehirli salamy we iň gowy arzuwlaryny getirdi. Şeýleki mehman her gedek ýurdumyza sapar bilen gelende Türkmenistanyň durmuş ykdysat taýdan okundy ösüşiniň şaýady bolýanyny we paýtagtymyň binagarlyk keşfiniň özüne uly täsirleri galdyrýanyny bellädi. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaýymyz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, öz gedeginde Azerbaýjanyň prezidentine iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde iki dostlukly ýurdun arasyndaky iýlikdirli ösdürilen iki taraplaryň gatnaşyklaryň ähmetini bellädi. Şeýlekem türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň goňşy ýurt bolmak bilen iki taraplaryň gatnaşyklary däp bolan birek-birege hormat goýmak ýörelgeleri esasynda alyp barýanlyklaryny bellädi. Häzirki wagtda bu gatnaşyklar iýlikdirli ösdürilýär. Duşun başynda gahrman arkadaýymyzyň Azerbaýjana amara aşan saparlarynyň çäklerini geçiren ýokary derejedäki gepleşikleriniň türkmen Azerbaýjan gatnaşyklaryna mühim tagypany açanlygy bellenildi. Türkmenistan Azerbaýjan Respublikasy bilen dost doganlyk we hoşnýetli goňşylyk gatnaşyklaryny ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Ýurtlarymyzy taryhy we medeni däpleriň amawmylygy, ýöýlary hormat goýmak, ruhy gymmatlyklaryň ýakynlygy baglanşdyrýar. Bellenşýäli Türkmenistan we Azerbaýjan iki taraplaryň görnüşde bolşýaly köp taraplaryň görnüşde. Şol sanyna halkara guramalarynyň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Ýokary döwlet derejesindäki iýlikdirli dialog iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmäge itergi berip, netijeli öýlary gatnaşyklar üçin amatly şertler döredýär. Şunuň bilen barlykda gahrman arkadaýymyz hormatly prezidentimiziň ýakynda Azerbaýjan Respublikasyna amara aşan döwlet saparynyň ähmetini bellädi. Hemde pursatdan peýdalanyp türkmen halkyna sowgat berilen dostluk gämis üçin Azerbaýjan tarapyna ýene däwregedek minnetdarlygyny beýan etdi. Medeni ansanperwer hyzmatdaşlyk türkmen Azerbaýjan gatnaşyklarynyň gün tertibinde mühim orna ýerýär. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň medeniýet günleriniň Baky we Genji şäherlerine, Azerbaýjanyň Türkmenistandaky medeniýet günleriniň bolsa Aşgabat we Arkadaş şäherlerine ýokary derejede geçirilenligi bellenildi. Gahrman arkadaýymyz Geýdar Aliýew adynaky garda bilen Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat gaznasynyň bilelikde şu ýylyň 19-njy oktýabry 30-njy noýabry aralygynda Türkmenistanyna ine tebigat adly halkara çäresine ýokary derejede taýýarlyk görülýänini aýtdy. Munyň öýdi iki gaznanyň arasynda hyzmatdaşlygy hassa puturandyrmaga ýardam berer. Duşuň ahyrynda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaýymyz we Azerbaýjan Respublikasynyň Iqtisadiýat ministri döwletara gatnaşyklarynyň hassa puturandyryljakdygyny anan bildirip, birek-birege bir jan saglak, bagtyarlyk we işlerini mundan meýlekde üstünlikleri arzu etdiler.